Assalamu alaykum vatandaşlar. Bizim kanalımda gelip goşuyan habarların ve alınıp barlayan derňew işlerinin netijesinde üst açılan Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredowyň täze korrupsiýon sistemasyny halk köpçüliginiň dikkatyna getirmegi makul bildik. Raşid Meredowyň korrupsiýon sistemasynyň ýene biri daşary urt firmalaryň Türkmenistanyňa alyp barýan işleri bes edilenden soň Türkmenistanyň garşysyna halkara sudyna ýüz tutan dawalardyr. Beýle dawalarda Türkmen tarapynyň bäkbitlerini goramak üçin ähli dawalary öz eginneşi Ali Gürsel'e tapşyrýar. Halkara arbitrajda we bank we finans işlerine Türkmenistanyň bäkbitlerini goramak üçin 2007-nji ýylda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Curtis Mallet Privacy Colt and Mosul ýuridik firmasy Ali Gürsel'iň ýolbaşçylygyna Türkmenistanyna hyzmatdaşlyga başlaýar. Bu hyzmatdaşlyk netijesinde Türkmenistanyň bäkbitleri goralman eýsem binamyslyk bilen satylýar. Hyzmatdaşlyk döwründe dawalary Türkmen tarapy utulsa da Raşid Meredow we Ali Gürsel'iň firmasy öz geregine dinýär. Şeýle dawalara mysal getirelim. 2015-nji ýylda 300 milyon Amerikan dollarlyk Muhammed Chap Industry dawasy. 2016-njy ýylda 566,7 milyon Amerikan dollarlyk İçkal İnsat davası. 2017-nji ýylda 67 milyon euroluk Lotus Holding davası. 2018-nji ýylda 1,5 milyard Amerikan dollarlyk MTS davası. 2019-njy ýylda 144 milyon Amerikan dollarlyk SC İnşaat davası. Şular ýaly dawalaryň üstü bilen Raşid Meredow şu wagta çenni 300 milyon Amerikan dollarynyň gowrak pul uğurlamak başardy. 2019-njy ýylda Curtis Mallet Privacy Colt and Mosul ýuridik firma gara pullar aklaýar diýen skandal maglumatlaryň halkara köpçüligine ýetirilenden soň adyny çalyşmaga mejbur boldy. We häzirki wagtda Squire Patton Bugs ady bilen öňkü işgär düdüm bilen Türkmenistanyna iş alyp barýar. Galy bersede bu firmanyň Türkmenistan boýunça ýol başçysy we Raşid Meredowyň eginneşi Ali Gürsel'iň Türkmenistanyna bolýan wagtlary myhmanhana işgärlerinden başlap uçoň stewardessalarına çenni ahlak taýdan özüni alyp barşyndan şikayet edýärler. Ýene bir bellemeli zat Ali Gürsel we Raşid Meredowyň häzirki wagtdaky aktual mesele bolan Türkmenistanyň Nevitkat pudugyny ýüze çykjak halkara dawalarynda hem boş oturmak içinde Türkmen tarapynyň bäkbitlerini goramaklygy maksat edilýär. Sebäbi häzirki wagtda Nevitkat pudoklarynyň ýuridik jogapkärleri bu firma degişli däldir. Bular ýaly halkara dawalaryna Türkmenistanyň bäkbitlerini ak ýürekden gorap biljek ukuyply, dürli ýaşdaky ýuristlerimiň badygyny unutmaly. Evi dilleşler, boýdan başa paraxorlugy ýurlan diktator rejimiň garşysyna alyp barýan görüşimizde ählimiz berip dursak, ýakyn wagtda diktatordan hem, diktaturadan peýdalanýan Raşid Meredow ýaly ogurlardan hem hasap sorajak dumuda şek şüphe ýokdur.